بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مسلمان doganlar Allahu tebaraka we taala ortaky juma güni sogap niýeti bilen äden ädimleriňizi öz dergahynda kabul eýläp, bu juma namazynda ediljek wagyzlardan peýdalanyp, bu wagyzlara amal edip, munuň sogabyndan paýyňyz bolup, kyýamat mahşer gününde öz rahmeti bilen razy bolup we Pygamber aleyhissalatu vesselamyň şu meniň ümmetim diýip, şefaatyna nail eýlegen ümmetinden aýlandyrsyn. Hormatly musulman doganlar, geçen jumamyzda bir howsalarak gelip, gijräk başlap, bir başlan wagtymyz doly gutarmandyk. Öli barada, ölini ýuwmak, ony kepenlemek, ölüden soň oň yzyndan sadaka etmekligiň gürrüňi, şu zatlar hadys şeriflere görä, Kuran Kerimiň aýatlaryna görä nähilikligi barada bir başlapdyk, onda doly gutarmandyk. Galan ýerimizden däl-de, başyndan aýaga inşallah ýetjek diýip umyt edýän, başyndan aýaga edäýeliň. Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inneke meyyitun we innehum meyyitun. Peygamber aleyhissalatu vesselam Allahu tebaraka ve taala Kur'an-ı Kerimde şeýle ýüzlenýär. Eý Muhammed aleyhisselam, sen ölersiň we beýleki adamlar da ölerler. Ýagny her bir janly ölüm datjakdyr. Bu da bir aýat. Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Kullu nefsin zâikatul mewt. Ölmejek zat ýok. Ýagny her bir janly bolan zat ölüm diýilýän ajyny datjakdyr. Şonuň üçin biz insanlar Pygamber aleyhissalatu vesselam näme diýýär? Akylly adam, dana adam şol adamdyr. Ölümden soňraky gününi pikir edip, Men ölmelidirin-ow, gabra barmalydyryn-ow, gabyrda Müňker-Neker gelip maňa sorag berer-ow, kyýamat mahşer gününde men direlerin-ow, şonda Allahu tebareke we tagalanyň öňünde her bir eden işime haýru-hasanada-da, erbet işlere-de, fitne-fesada-da jogap bermelidirin, şol gün utanan bendelerden bolaýmaýyn diýip, ynsan Şu ölümden soňraky gününi alada edip şoňa görä hereket etmeli. Ana şol adam akylly we dana adamdyr diýipdir Pygamberimiz. We akmak ejiz adam şol adamdyr, hamala ölmejek ýaly, haram işlerden dowam edýär etmesini, hamala ölüp gabra barmajak ýaly, gabyrda oňa sorag-jogap edilmejek ýaly, hamala kyýamat mahşer gününde ondan hiç bir zadyň hasabatyny Ýüje Rabbym, Beýik Rabbym soramajak ýaly hereket edýän adam, bu adam akmak we ejiz adamdyr diýýär. Şonuň üçin hergiz biz kyýamat gününi alada etmeli, o dünýede Allanyň öňünde Allany we pygamberi razy etmekligiň ugrunda bolmaly. Pygamber aleyhissalatu vesselamyň hadyslaryna görä alymlarymyz öli diýilýän zat ýarawsyz wagtynda nähili bolmaly we ölenden soň nähili bolmaly, şuny bir ýedi bölege bölüpdirler, ýedi haly diýýär. Ýedi sanyk bir hal, ýedi sanyk bir ýagdaý. Şunuň birinji ýagdaýyna sekratul mewt diýýär. Ýagny bir adamyň şeýle bir ýarawsyz hala gelip, ölüm ýassygynda ýatan wagtyna sekratul mewt diýýär. Şu ýagdaýda jan çykjak çykjak ýagdaýlarda adam bir Ölüme golaý ýagdaýda, gaty agyr halda şu adamyň ýanynda mümkin ýagdaý salyh adamlar, namazly adamlar oturmaly diýýär we şonuň baş ujunda oturan adamlar hergiz o kelime-i taýýibany, kelime-i şahadeti, la ilahe illallah, Muhammedur Rasulullah, eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluh diýip kelime-i şahadeti köpräk gaýtalamaly. Ýagny öljek bolup ýatan ýarawsyz adama şony diý diýip gyssamak bolanak gorkut. Ýöne bu şony köpräk gaýtalatmaly, köpräk şo sözleri diýdirmeli, gulagynda gaýtalamaly. Ýene-de bir hadys şerife görä Pygamber aleyhissalatu vesselam şeýle diýipdir. Bir öliniň baş ujunda şo ýarawsyz adam öljek bolup ýatan adamyň baş ujunda oturan adamlar näme hereket etmelidigini duýduryp pygamberimiz şeýle diýipdir. Eger mariza, ýagny öljek bolup ýatan adama sure Ýasin okalsa diýipdir. Ezrail aleyhisselam jan aljak wagtynda jennetiň sakçysy gelip diýär, mariza jennetden bir suw içirer diýär. Suwsap ýatan meriz gangyň ýagdaýda janyny köselmän alnar diýýär. Hatda hasap güni ganly ýagdaýda direler diýýär. Kyýamat mahşer gününde her bir pygamberiň öz howzy boljak we hersi öz ümmetine howzundan dadyrjak, içirjek jennetilerine. Bu arkaýyn hasap gününi hasabatyny berip jennete girjek. Emma ümmeti Muhammediň bagtsyz tarary bu ümmeti Muhammedi ýarawsyz halyny ölüm ýassygynda ka şoňa ýeňillik diýilýär bizde, ýeňillik diýip okalýar-da Ýasin. Şu Ýasin şerif okalsa diýýär şonuň baş ujunda. Ezrail aleyhisselam jan aljak wagtynda jennetden bir jennetiň bir garawuly ýetişer diýýär, jennetiň bir sakçysy ýetişer diýýär we jennetden bir suw içirer diýýär şu adama. Jan alynjak wagtynda adam şeýle bir haly düşüp, şeýle bir erbet teşne hala gelýär. Agzy gurap, suwsuz bolýar adam jan tabşyrjak wagtynda. We jan ajy gaty erbet ýagdaýda bolýar. Şonuň üçin şu Ýasin suranyň okalmagynyň şerafatyna jennetiň sakçysy gelip şoňa bir suw içirjek şu adam şol datly jennetiň süýji suwundan janyny nähili aňsat tabşyranyny bilmez diýýär we kyýamat gününde şo howzy köwserden içmäne diýýär mätäçligi bolmaz. Täki jennete girýänçä ganyň ýagdaýda bolar diýýär. Şonuň üçin bir meriz, ýarawsyz adam bir musulman doganymyz agyr halda ýatan bolsa, şoňa sure Ýasin okamaklyk pygamberimiziň sünneti jemaat. Ikilenji ýagdaýy hem-de şu meriz adamyň ýanyna gaty gygyryp gürleşip ýa bir-biriňi musulman soramana gelen bolsa her kim öz gyýbatyna gidiberýär mal adamlar. Bak, ýani ýarawsyz ýatan adam ýany kelime-i şahadatdan we sure Ýasinden, salatu salamdan başga üýtgeşik gürrüň edilmän oturylmaly. Aý özüni bilmän ýatyrla diýip, öz gyýbatyňa başlamaly däl. Ýani Allahu Tealadan iň soňky ýoluna gidip barýar, Rabbymdan şonuň rahmet edilmekligini dua edip dileg edip oturmaly. Çünki Pygamber Aleyhissalatu vesselam aýdýar, siziň diliňiz özüňize däl, musulman doganyňyza has haýyrlyrakdyr diýýär. Ýani sen özüň hakynda dileg etseň, Allah Taala inşallah kabul eder. Ýöne bir musulman doganyňy alada edip dileg etseň, Allah Taala söýe-söýe kabul eder. Näme türkmen aga näme diýýär? Agzy bire Taňry bir, agzalany gaňry bir. Özüňden özge musulmanyň aladasyny edip, şonuň dua dilegini etmeli. Ikilenji ýagdaý hurujur ruh, jan çykan ýagdaýy diýýär. Jan çykandan soň Öliniň ilki bilen edilmeli zady äňini kellesi bilen daňylýar. Soňra-da hemme eşigini aýrylýar. We şu jan çykan adamyň hossarlaryna ýetirilýär. Şonuň namaz wagty bellenilip, plan wagty jaýlanjakdyr, plan aýrylyp hossarlaryna ýetirilse gowy diýýär. We şu ölini hemme eşiklerini, içki eşiklerini çenli aýryp üstüne bir mata, marlymy tutup, doly üstüni ýapyp, Şonuň garny çişmez ýaly garnyna bir öň bir gylyç goýar ekenler, o agyrrak bir döwür pyçak goýar ekenler, garny çişmez ýaly agyrrak bir zat goýulýar. We şonuň bagryny, endamyny, meýidi ýere degirmän bir ýerden çala bir beýgiräk zatda zaýalanmaz ýaly, yslanmaz ýaly ýerden beýgiräk bir zatda agajyň üstünde, şuny ýaly zadyň üstünde goýulýar. Topraga zada berip goýulmaýar. Ýa-da Ol çogun tarabyň çägesi bolýar, salkyn. O çägä hiç toprak ýazylmaýar. Indi öli ölenden soň şu adamyň gözi ýumdurylýar. Kä adam gözi açyk ýumul gidýär-de. Şony Pygamber aleyhissalatu vesselam şeýle aýdypdyr. Ýani bir gözüni ýumdurýan adam diýipdir, Bismillahi ala milleti Rasulillah diýip aýtsyn diýipdir. Gözüni ýumdurýan adam şu söz diýmeli. We Pygamberimiz hadisin hadisinde aýdýar, her wagt diýär, ölüňiziň jany çyksa diýär, soň gözüni ýumduryň diýär. Janyny gözläp galmasyn diýýär pygamberimiz. Şu adamyň, ölen adamyň gözüni ýumdurmaly we ýumdurýan adam Bismillahi ala milleti Rasulillah diýip gözüni ýumdursa gowy. Soňra eşiklerini çykarýan tertipde goýanyňdan soň, o dogan garyndaşlaryna äşgär edilýär, şonuň o aýrylandygyny we mümkin ýagdaý jenaza ýagdaýlaryny aýtmalylar. Indi ikilenji gaslul meýit, meýidi ýuwmak ýagdaýy. Şu meýidi ýuwmak diýilende rizema üçülenji ýagdaý. Şuny köp musulman doganlarymyz bilen-a. Şuny bir eşidip goýsaňyz, şunuň sogabyny bilip goýsaňyz hemmäňize-de gowy. Hususan ýaşlar bilse gowy we öli ýuwlanda öz hossarlaryňyzdan biri aýrylsa, ýaş oglanlar öli ýuwmana girse sogaby gaty uly. Pygamber aleyhissalatu vesselam bu barada şeýle hadyslar bar. Bismillahirrahmanirrahim. Bir adam bir ölini ýuwsa diýýär, şol öli ölüdäki ýagdaýy-da gizlese, öliň her hili ýagdaýy bolup biler, endamyna bir aýyby bolup biler, ýenesi bolup biler. Şonam gizlese, Beýik Allah jelle jelaluhu. tamam günälerini geçer diýipdir. We başga bir hadysda näme diýýär? Eger kimde-kim öli ýuwsa diýýär, we onuň ýagdaýlaryny gizlese diýýär, şu gizlän adamyň 40 sany günäi kebiresi, uly günäler, arak içipdirmi, zyna içip, zyna edipdirmi, şuňa meňzeş uly günälerini Allah Taala geçer diýýär, ýalkar diýýär. We şu ölüň aýbyny gizlemeklikde şeýle bir ýagdaý bar eziz jemagat. Eger bir ölen adam ýuwa giren adam salyh adam bolsa, bir öwliýa adam, gowy adam bolsa, şonda bir gowy hal bar bolsa, gowy ýagdaý bar bolsa, şuny adamlaryň bir şon ýaly gowy adam bolmaklyga höweslenmeklik üçin aýdanyň zyýany ýok. Bu ýa bir erbet adam, günäkär adam bolsa, onuň-da bir ýuwa ýerinde erbet işlerinden ýaňa bir Allanyň jezasyndan erbet bir ýagdaýy bar bolsa diýýär. Muny-da şahsy bildirmän, pylanyda gördüm diýmän, erbet bolsaň şun ýaly ýagdaýlar bar eken, hatda şu dünýe ölensoňam şun ýaly ýagdaý bar eken, şu erbet işden adamlary gaýtarmaklyk niýeti bilen aýdylanyň zyýany ýok. Ýöne şahsy bildirip, pylany kes diýip, utandyrmazlyk şerti bilen. Indi ölini erkegi erkek ýuwýar, aýaly-da aýal ýuwýar. Çykgynsyz ýagdaýda, ýuwmana adam tapylmadyk ýagdaýda öz nikaly aýaly aýyrsa, erkek aýaly ýuwmana rugsady ýok. Şun erkek aýal öldümi, erkekden talagy çözülýär. Emma Hiç ýuwman adam tapylman çykgynsyz ýagdaý bolsa, aýal adamyň äri aýyrylsa, erkegi ýuwup biler diýýär. Çünki erkek adam aýalyna talak berse ýa-da ölse dünýeden gaýtsa, şo başga birine durmuşa çykjak bolsa, dört aý, on gün müddet görmeli. Garaşmaly. Şondan soň durmuşa çykman akma. Şol günleri diýýär nikadan hasaplanylýar diýýär we aýal adam çykgynsyz ýagdaýda erkegi ýuwup biler diýýär. Olam Elbetde, bir mümkinaty bolmadyk ýagdaýda, çykgynsyz ýagdaýda edilýän zat. Indi hem-de ölini öz hossarlary ýuwsa we ýa hossarlaryndan ýuwulýan bolmasa-da, bir namazly adam, alym adam, salyh adamlar ýuwsa gowy. Eger ýuwjak adam jünüp ýagdaýda bolsa, jünüp adama, ýagny bir aýalyna ýakynlyk edip soň suwa gusul almandyr, ýa-da düýşünde bozulypdyr, gusul almandyr, bu adama Ýuwmaklyk ölini mekruh we aýbaşy gelýän bir bir görýän aýal adamada ýuwmak mekruh. Täret bilen täret alyp täretli ölini ýuwmak mustahap. Täretsiz ýuwsaňam zyýany ýok, ýöne täretli ýuwmak mustahap. Indi öli birden suwdan tapylsa, Gark bolupdyr ýa Allah saklan katl edilipdirmi, näme suwdan bir öli tapylsa, jeset tapylsa, ola musulman adam jenaza okamaly adam bolsa, şo suwdan tapylan adamy niýe ýuwmaklyk niýeti bilen suwdan çykaranlaryna süýräp çykarsalar suwdan niýe? Onda şony ýöne kesenläp jaýlaýmaly ýa ýuwgy ýerini, ýuwgyň ýerini tutýar şo diýýär. Bu ýene bir ýagdaý, öli ýuwjak bolanda şo ýuwuljak ölini endamyny ellemeklik bilen, sypamaklyk bilen, ýuwmaklyk bilen şonuň endamy ýyrtylyp, hapalanyp, bir zaýalanan bolsa, wagt geçiriläp, gijräk tapylan bolsa, ellemeklik bilen şol bozuljak bolsa meýit, şoň jesedi, onda şony ýöne üstünden suw akydaýmaly, şolam dürs jaiz diýýär. Ýagny ony owkalap, galdyryp, gowy iki gapdallaryny ýuwjak bolaňda bir bölünip-bölünip durjak bolsa, şony ýöne üstünden suw akydyp, kesenläp ýuwaýmaly. Hawa. Indi ýuwluş tertibi eziz jemagat. Ýuwluş tertibi ilki bilen ölini şo ýuwulýan ýerde özüniň bir bir gapdaly pes, bir gapdaly beýigräk tabydy bolýar. Hawa, şoň üstüne mindirenlerinden soň Üstüne lüň diýilýär. Göbek bilen diz aralykda bir esgi dizden aýratyn deşik-deşik edip goýulýar. We şony goýandan soň ýuwýan adam suwunyň mylaýymlygyna seretmeli. Bir ýyly suw bolsa, sowuk bolmaly däl, gyzgyn bolmaly däl. Edil özüňi nähili ýakjak bolsa, şonuň ýaly mylaýym suwa ýuwulmaly öldi diýilýän zat. Şul ölenden soňam ol hemme zady duýup durjakdyr diýýär. Şeýle mähriban bolmaly. Şu biram öliň ýanynda biziňkilerde aýal maşgala köp ses edip aglaýarlar. Şulam dogry däl. Ölä bir şol jeza, ölä bir şol kyn bolýar. Ölä şol işkenje bolýar eziz jemagat. Şonuň üçin aýal gyzlarymyza, aýal doganlarymyza öliň ýanynda waý çekip ses edip aglamaklygy gadagan etjek bolmaly mümkin ýagdaý. Ölä istinja gyldyrylýar ilki bilen. Öli ýuwýan adamyň elinde ýörite ellik bolýar. Ýörite e, ony dikýärler aýratynja edip. Istinja gyldyrýan aýratyn suwa çürýän, täret edýän aýratynja bolýar, arasy ilki bilen gowy edip istinja gyldyrýar öýle. Iki aýagyny galdyryp sala gapdalynda kömekçileri istinja gyldyrandan soň edil adamyň täret alşy ýaly bir agzyny burnuny doly çaýkaman, ýöne agzynyň uçlaryny burnuň uçlaryna suw degirip, edil adamyň täret alşy ýaly iki elini agzyny burnuny suw degirip, ýüzüni iki elini tirsekleri bilen başyna mesh edip we aýaklaryny topuklary bilen barmaklarynyň aralary bilen gowy edip ýuwmaly. Ondan soň çep egnine galdyryp, arkasyny ýuwmak üçin ölüni ýüzüni ýatyrmaly däl. Çep egnine galdyryp, sag egnini gowy edip, boýdan aşak ýuwulýar, kellesini, sag egni we edil adam gusul alşy ýaly, çep tarabyndan sag egnine galdyryp, gowy edip, goltuklarynyň aralary bilen ýuwulýar. Ölüniň saçyny, sakalyny almak, dyrnagyny almaklyk we ýa uýat ýerleriniň tüýlerini almaklyk dogry däl. Eger dyrnagy gopup duran bolsa, gaçjak bolup duran bolsa, alyp onam şo kefeni bilen bile, bile jaýlananda bile jaýlamaly diýýär. Şeýdip ölini gowy edip boýdan başa ýuwulýar, sag egnini ýuwmaklyk üçin çep egnini galdyrýar, çep egnini ýuwmaklyk üçin sag egnini galdyryp doly ýuwýar. Ýuwup bolandan soň üç mertebeden ýuwulýar her bir agza we ýuwup bolandan soň täzeden iň soňunda bir garnyny sypalanylýar öli. Eger garny sypalamaklykdan soň bir öl ýuwýan adam barmyýar bir aýratyn esgi bilen, eger bir nejasat çykan bolsa, onda istinja aldyrýar-da, ölüni täzeden täze gusul etdirmeýär, diňe istinja aldyrýar, şo ýetik bolýar. Indi ölüni ýuwulandan soň aýratyn bir esgi bilen, şo bizden aýratyn edilen esgi bilen gowy edip süpürilýär, guradylýar esgi, öli. Şondan dördülenji ýagdaýa geçilýär, bulam tekfini meýit diýýär. Meýidi kefenlemek. Ony bir geýdirmeli, eşik geýdirmeli. Pygamber aleyhissalatu vesselam kefenlemek barada şeýle bir hadys şerif aýdypdyr. Bismillahirrahmanirrahim. Men keffene meýiten kesahul kesahullahu min sundusin we istabrakul jenneh diýýär. Haýsy bir adam bir ölüni kefenlese, Hudaý Teala şoňa jennetiň parçasyndan iki sany bir parça bardyr diýýär, istabrak we sündüs diýip. Şol parçadan geýdiriler diýýär. Öli ýuwmaklygyň sogaby şon ýaly gowy eziz jemagat. Başga bir bir hadysynda aýdýar, Men keffene meýiten kana lehu bi kulli şa'ratin minhul haseneh diýýär. Haýsy bir adam bir ölüni kefenlese, şoň endamyndaky tüýleriň sanyça şoňa ýuwan kefenlän adama sogap berler diýýär. Şoň üçin Pygamberimiz Jemmiru kefenil meýit, ýagny ölüňizi gowja edip kefenläň, arassa edip kefenläň diýýär. Indi kefeniň şerti, kefeniň hökmi farz-y kifaýa diýdim. Indi birinjisi eger çaga bolsa, olam 7 ýaşa çenli bir gat, gyz çaga 2 gat. Erkek çaga 7 ýaşa çenli bir gat, gyz çaga da 2 gat edilýär. Eger diýä ikisine de ikisi de diýä Murahyk ýagdaýda bolsa diýýär, ýeç, ýagny doly ýetişenak, balyga ýagda, balyga ýetişen bolsa ulyň, ulyňky ýaly edilýär. Eger balyga däl ýetişmän, ýaňy bir höwese mine uran bolsa diýýär, onda diýýär, ol ikisine diýýär, ullakanlyga golaýlap höwese giren bolsa diýýär, olara Ullukanyň hökmünde diýä kesenleniler diýä. Hani çaga bolsa belli, oňa bir gat, oňa iki gat edilýär, gyza iki gat, oglana bir gat. Emma balyga ýaşan, uly ýaşa doly ýetişmän ýöne höwese meni urap, ýaňy bir ýetişip uran bolsa diýä, onam diýä ulyň hökmüne görä, ulyň kefenine görä kefenlener diýä. Indi ulyňky nähili? Uly adamyň kefeni üç bölek bolýar jemagat. Birinjisi izar, ikinjisi lifafa, üçünjisi kamis. Eger alym bolsa oňa dördünjisi imame diýýär. Hani selle-de geýdirilýär. Eger alym adam bolsa. Indi eger meýit aýal adam bolsa muňky bäş bölek. Birinjisi edilýän hal izar, lifafa, üçülenjisi dyrz diýýär. Dördünjisi himar, bäşlenjisi hyrka diýýär. Indi izar näme? Izar diýeni bir parça onuň ini meýidiň inini dolaýar. Boýy-da meýitiň depesinden dabanyna çenli bolmaly. Ikilenjisi lifafa. Lifafa diýeni onuň hem ini edil şo boý ini meýidiň ini bilen neme edýär? Deň bolýar. Boýy-da edil izar ýaly bolmaly diýýär. Dependen damanyna çenli. Üçülenjisi kamis. Kamis diýeni erkegiň, erkek adamyň köýnegi bolýar. Hani boýnunyň düýbünden tä topugyna barýança ýakasan gyralykdan ýerilýär. Gyra, erkek adamyň gyralygyndan ýeň ýany bolmaly. Ýani öňünden bolmaly däl-de, gapdaldan bolmaly erkegiňki. Ini meýidiň inine barabar bolmaly, iki gat kesmeli. Iki gat ýany şey geýdirilip arkasyna bir gidýär, bir öňüne bir tutýar. Gaty orta arasyndan kesmeli, kellesi sygar ýaly, ýani ýaňky ýaly geýdirmeli. Dördünjisi imama, eger alym adam bolsa imama diýen ýaňky kelle, munuň hem ini bir garyş. Gapdalykdan bir garyş, boýy-da üç, üç ýarym metr bolmaly. Eger alym adama kelle geýdirmeli bolsa, ini bir garyş, boýy-da üç, üç ýarym metr bolmaly. Onda kelleni şu ýagdaýda ýedi barmak guýruk goýmaly diýýär. Solandan soň saglaýyn oralýar, ölýär şol selle. We ýedi barmak goýulýardan, guýruk goýulýar-da, şonam ýüzüne şeýle ýapylyp goýulýar. Selle guýrugy-da sagyna, sagyna çoralmaly ýa-da ýüzüne goýberilmeli diýýär. Indi aýaldaky Üç, dört, bäş şular. Birinji, ikinjisi-ä ýaňky häzirki ýalyk bolýar. Ini meýdiň ini bilen başyndan tä dabanyna çenlem boýy bolmaly. Birinji ýagdaý bilen ikinji ýagdaýy. Üçülenjisi, dördülenji, bäşilenjisi bir erkeňkden tapawutlysy. Üçülenji dyryg diýeni Edil kamys ýaly diýýär, ýöne erkegiňki iki gapdala açylmaly, aýalyňkam göni bolmaly. Şo ýyrtylanda, kelle sygynýan ýyrtylanda göni ýyrtylýar aýalyňky. Dördünjisi hymar. Hymar diýeni kellesine örter ýaly bir parçadyr diýýär. Ini bir garyş, boýy bir bir gez diýýär. Meýidiň kellesinden ýüzüne garşy saçynyň üstünden goýbermeli diýýär. Bäşlenjisi-de hyrka. Hyrka diýenem bir parçadyr diýýär, ini meýitiň göwsünden uýlugyna gelýänçä, boýy-da gez ýarym, hemmesiniň daşyndan gelýän bir parça bolmaly diýýär. Indi kefen ýazylyşan şunuň ýalaky ýagdaýda kefeniň ýazylyşy ýaňky ýaňky görnüşde taýyn edilenden soň Bir uly namazlyk ilki ýazylýar. Ýörite mesjitlerden tabyt gelinende şoň daşynda namazlygam bolýar. Şo namazlygy ýazylýar. Üstünden ilki bilen lifafany, muň üstündenem izary, muň üstündenem kamysyny ýazmaly. Eger aýal bolsa kamysyň deregine dyrgyny ýazmaly diýýär. Dyrygyň üstünden hymar gelmeli. Ondan soň kefene atyr müşk sepmeli. Indi meýdi goýmakaň atyr müşk sepde gowy yslar bolsun diýip. Eger Käbeden bir parça bolsa, köp ýerlerde türk türk ilinde şol ýaýraňrak Beýtulladan soň Beýtullaň daşyna örtülen örtgüni şony bölek-bölek edip Owa, paýlanylýan bola çemeli. Eger şol Beýtullaň daşyna örtülen bir parçadan bir parça bar bolsa diýýär, ony şoň bir ýerine çatmaly diýýär. Bölekden ýokarda bir ýerine çatylýar. Owa. Indi şol kefene dikilen dikelenden soň eger bar bolsa olam. Bagdilere diýýär, ähtnama ýazmaly. Bu bizde Kükrek doga diýip gidýär yzyna. Ony öz ýanyna goýsa-da bolýar. Ýöne bizde görýäň, içki öýünde, türkmenlerde içki öýünde göwsüniň deňesinde lähediniň ýokary ujuny deşip, şonda goýulýar lähetde. Kükrek doga diýilýär oňa. Käbir alym ýuwlup kesellenmänkä diýýär. Söýen barmak bilen Bismillahi, Bismillahirrahmanirrahim diýip doly maňlaýyna ýazýar we gursaga-da kelime-i taýýibäni ýagny La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýip, ýagny ölüniň maňlaýyna söýen barmagy bilen o müşke bir müşke gowur Atyr ys bolýar-a, müşk bizde bar adaş müşk. Şo müşk bilen barmagyny batyryp maňlaýyna Bismillahirrahmanirrahimi doly ýazýar we kükregine, gursagyna-da diýýär La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýip ýazylýar. Soňra izaryň soluny, soňam sagyny goýulany ilki şey ölümini goýduň, ýazjak zadyňy bolsa kükregi daga goýjak zadyňy bolsa etdiň, indi geýdirmeli ýagdaýda ilki soluny, soň sagyny Şeýdip dolanylýar, öli dolanylanda, meýit dolanylanda. Soňra lifafany ilki soluny soň sagyny eplemeli, soň hemmesiniň daşyndan gelýän hyrkany-da ilki soluny soňra sagyny epläp, meýidiň iki başyndan ortadan epläp, daňar ýa iki başyndan biram ortadan epläp daňar ýa ýüp goýmaly. Soň şo gabyrdan lähede göterilende, göterereli baş ujundan, biram ortasyndan tutar ýalyk ýörite ýüp goýulýar aýratyn. Onuň namazlygyňam soluny sagyny ýa eplemeli, tabyda mündüräýmeli. Ana öli taýyn bolýar şonda. Eziz jemaat, ýene bir mesele ölüni öýden çykarylanda diýär, aýagyny ilki çykarmak dogry däldir diýär, baş ujuny ilki çykarmalydyr diýär. Kä ýerlerde ilki aýagyny çykarýan ýerlerem bar. Şol ýalňyşdyr diýär, galatdyr diýär. Ilki ölüň öýden çykarylanda baş ujy çykarylýar. Ony bu dördülenji ýa bäşilenji ýagdaýy salatul meýit, ýagny jenaza okamaly. Ymam kybla bakyp, ölüniň gursagynyň deňesinde bir metr bärsinde ýa bir ýarym metr ýa-da bir metr bärsinde durmaly we ymam şeýle diýmeli: As-salatul alel jenaze diýip, hawa, yglan etmeli diýýär. Jemaat şol wagt as-salatul alel jema käbir ýerlerde as-salatul jenaze diýilýär. Şol dogry däl. As-salatul alel jenaze diýip doly aýtmaly şony. Onuň manasynda bir üýtgeşme bar, şonuň üçin doly aýdylýar şol. We şony Ymam Azam Es-salatu alel jenaze diýse, ýa-da jenaza namazyna niýet niýet ediň adamlarym diýip aýdylýar bizde. Şon diýilenden soň jemaat niýet etmeli. Niýet edilende-de Niýet etdim men Allah razysy üçin dört tekbirlik farz-y kifaýa, hawa, jenaza namazyna niýet etdim diýýäň. Allah Teala hamdy sena üçin, Pygamber aleýhissalatu wesselam durudy salawat üçin, özümizge sogap üçin, bu ölüge doga üçin. Dileg etýäňler, doga edýäň. Bu ölüge doga üçin diýip niýet edýäň. Goýdum şu ymama diýende Allahu ekber diýip, ymamyň ýany bilen hawa, dört tekbirlik diýenem dört sany tekbir, ýagny Niýet, niýet bilen özi bilen egnine salam berende dört gezek Allahu Ekber dört tekbir aýdylýar. Bulam indi Allahu Ekber diýip Subhanekeni okaýar. Ondan Subhanekeni okap bolan Subhaneke we celle senauke we la ilahe gaýruk. Şu we la ilahe gaýruň öňüne we celle senauke goşulýar. Subhanekeni okap bolandan soň aman ýene-de Allahu Ekber diýip munda elini galdyran akda eli baglanyň dur, ýöne Allahu Ekber tekbirini aýdýar. Munda-da Allahumma salli ala namazdaky Allahumma salli ala bilen be Allahumma barik alany okalýar diýdi jemaat. Ýene-de aman Allahu Ekber diýýär. Onda Allahumma gfir li hayyina diýip ony aýratyn etip orada ýazyşdyryp paýlajak her biriňize. Öz jenazada okalýan öz dogasy bar, muny okalýar. Erkek adam üçin aýry, aýry, aýal adam üçin aýry, çaga üçin aýry, erkek çaga üçin aýry, gyz çaga üçin aýry. Soň ymam şony okandan soň bolýar dogasyndan hem dördülenji tekbir. Birlenji tekbire net eden etdi, Subhanekany okap ikilenji tekbir etdi, Sallin bäri okap üçülenji tekbir etdi, Allahumma agfirli okabam dördülenji tekbir etdimi? Bilmeýän bolsa Allahumma agfirlini okasa bolýar. Ýöne şol dogasyny inşallah paýlaşjak jemagata. Öwrenseňiz gowy bor jenaza aglaňyzda okalýan zadyny okaň. Dördülenji şo magfirligini okabam dördülenji tekbirem Allahu ekber diýip elini doly ýere aşak goýberýär, käbiri baglaýar. Ýok şony elini doly goýbermeli. Ondan soň hiç hili sena ýok, doga ýok, tesbih ýok, aýat ýok. Esselamu aleýkum we rahmetullah, Esselamu aleýkum we rahmetullah diýip Ymam egnine salam berýär, sizem bileje salam berýäňiz. Ana şeýdip jenaza namazy bitýär diý jemaat. Indi altylanjy ýagdaýy jenaza okalandan soň tabyt göterip, mümkin ýagdaý tabyt göterilende Allahu ekber diýip tekbir aýdylyp göterilmeli we ölüni gömmek ýagdaýy altylanjysy. Muňa Ölüni gömmek ýagdaýy şeýle eziz jemagat. Ölüni gömmeklik ilki bilen şu göwse çenli, adam boýuna çenli, bokurdagyna çenli bizde näme şükür gabyr gazylyşyny öwlüýälerde sag bolsunlar ýörite ýerine ýetirýän adamlar bar, ýöne bizem öwrensek, bilsek gowy. Çukur gazylandan soň bizde içki öý sowma diýilýär. Lähedi içki öýi sowma edilýär. Kybla tarabyndan kese goýulýar. Meýidi goýaňda sag egnine ýüzi kybla bakyp ýatar ýaly edilýär. Kä ýerlerde orta aradan edilýärmiş, şul dogry däl eýsem, gaýry dinlerde edilýär şol. Bizde sowma edilme. Eger olam rugsat berilýär, eger ýer şo lähet etmeklik bilen ýer pytrap ýatan bolsa, saklamaýan bolsa, o başga ýagdaý. Ýöne ýer toprak gowy bolanlygynda sowma edilýär, gyra lähet edilýär diýip jemaat. We. Ölini jaýlaýan adamlar hemişe Bismillahi weda'naka we ala milleti Rasulillahi sellemnaka diýip ölini alýar, lähede goýup ýerleýänçä şuny aýdýar. O ýa gursakdany bizde köplenç şo neme keseniň içinde goýulan akda kükreginiň o Ölüň, meýidiň kükreginiň deňesinde, edil ýokarsynda deşik çakgy bilen deşip şo tak sokup goýaýarlar, gamyş çagala salyp kükrek dogany. Ine şuny ýaly eziz jemagat. Ýedilenji ýagdaýam belli günleri. Ine şu belli günleri barada bir gysgajyk aýdaýyn. O bir hadys bar, ony-da size ýetireýin inşallah. Bir adamyň başyna musybat düşende doly şoň hawa, ýaňky ýedi halada gatnaşyp derdişmeklik barada. Belli günler bar diýdi, hormatly jemagat, bizde üçi, ýedisi, kyrky edilýär. Aýy diýibem edilýär, ýöne aýy soň çykypdyr. Biz kiçikäkler eşidýärdik, köne ahunlarymyzda, ýaşulularymyzda şu aý diýilýän zat ýok eken, ýaşulular bilýändirler, aýy soň çykan. Aslynda şu üçi, ýedisi, kyrky edilýär. Asyl edilýäni. Bu sadakada Pygamber aleyhissalatu vesselam hadyslaryna görä öli şu jaýlanan güni bize görýäňmi jaýlanan günem ta üçüne çenli ýa ýedisine çenli kän öý şol öýde turulman günde tebärek çykardylýar. We howul namaz okalýar jaýlanan güni. Ölä jaýlanyňdan soň, jaýlan adamlarynyň iň soňkusynyň ädimi kyrka ýetenden soň, lähetdar taýýarlyk Müňker-Nekir sorag-jogaba geler diýýär. Şol birinji gijesi iň giç, iň kyn gijedir diýýär. Sorag-jogabyň kyn gijesidir diýýär. Şoň üçin şoňa howul namaz okalýar, ýeňil bolsun diýip. Şoň üçin oňa hatmy Kuran okalýar ruhuna we sadaka edip şo sadakaň sogabyny bagş edilýär. We bir-de şu bar, janly soýlanda ýalňyşyk dagy edip pylanyň adyna diýip soýaýmaly däldir, haramdyr, dogunyň eti ýaly haram bolýandyr. Hergiz her bir sadaka edilende, jan alynanda Bismillah, Allahu Ekber diýip Allah ryzasy üçin çalynýandyr damak. Ondan sen sogap aldyň däl Allah rızasy üçin damakdan. Şol sogaby seňki. Şo sogaby bagş edibilýäň sen. Şu taýyp dogry düşünmeli diýdim abi. Bulam ýan-janly meselesi bar. Ýan-janly könek döwürlerde häzirki döwrümiz ýaly maşyn ýok edi jemagat. Könek döwürlerde bir jenaza geçjek bolsa uzak ýollardan bir günläpmi esli wagtlap ýol ýöräp gelýärler. Ondan köneki döwürem biz ýaly çala maşyna mindirýänçä meýidi göterişana. O döwürlerde adamlar şeýle bir salyh öwlüýä gidip jaýlaşyp zat edip ondan yzyna gaýdýan ekenler. Şol ýa-da öňem ýadaw gelen adam bu zatlaram aňsat bolmaz diýip, şu myhmanlara aýratyn bir öýde nahar bişirilýär, aýratyn bir öýde seredilýär. Indi şu öýde Pygamber aleyhissalatu vesselam hadysyna görä 72 sagatlap ölü çykan öýde, meýit çykan öýde nahar bişirilmeli däl. Bu gazan gyragy bugardylmaly däl jemaat. Jibril aleyhissalatu vesselam bir gün Pygamber aleyhissalatu vesselam Hazrat Kasymjan ogluny gözi gitdi diýýär. Bir mähri gitdi diýýär. Allanyň zikrinden birazjyk gafyl boldy diýýär. Şol wagtda Izrail aleyhissalam gelip, Ýa Resulallah, Allah Teala edil şu mahal meni ugratdy. Ýa ümmetini saýlasyn, ýa meni saýlasyn, ýa da ogluny saýlasyn diýdi. Şol wagtda meni ýaradan we maňa bu derejäni beren we oglumy ýaradan Allah, aljak-da Allah, Allaň ryzasy diýýär. Şonda gözüniň öňünde Ezraýyl aleýhissalam Hazrat Kasym janyň janyny aldy diýýär. Pygamber aleýhissalatu wesselam elbetde şükür etdi, sabyr etdi. Şol güni Hazrat Kasym jan jaýlanandan soň bulaň ýaş ogly aýryldy, bulary kän iýip-içip bilýän däldir diýip, Gelip öýde özi bir iýmek-içmek taýynlajak bolýar Hazreti Ebu Bekir razyýallahu anh. Şonda Pygamber aleýhissalatu wesselam aýtdy diýýär, Eý, Ebu Bekir dostum diýip diýýär, nahar bişirme diýip diýýär. Bizde görýäňmi, hödür diýilýär. Goňşularda bişirip, ýa bir öli öýe ölen öýde, meýit ugradylan öýde bişirilen-ak şol. Köneden gelýän zat şol, hödür-kerem diýlen. Goňşularda edip getirilýär. Çünki diýýär, Ezraýyl aleýhissalam her bir diýýär meýitden jany alanda diýýär, jesetden diýýär. Gan syçrap gitdi diýýär, ýörite wezipelendirilen bir perişdeler, melekler bar diýýär, olar diýýär şol gany hala diýýär, diwardan süpürip ýör diýýär. O diýdigi biziň tanaýan gyzyl ganymyz däl eziz jemagat. Adamyň jany meýitden, jesetden sogrulanda şeýle bir dem çykýar, şol zyýanly bir mikrob, häzirki dilimizde aýdamyzda. Şol üç gije-gündizläp 72 sagatlap perişdeler ýuwar diýýär. Şu 72 sagat üç gije-gündizläp şo öli çykan öýde nahar taýynlanylmaýar. Şonuň üçin hem türkmen agada hödür diýilýär. Hödür edýändirler. Her kim dolmanlaş getirip, öz öýünde nahar bişirip getirýändir diýdi jemagat. Şuňa dogry düşünmeli, şu bir gowy däbimiz, şuny dowam etmeli. We belli günlerem ýaňky ýaly, owa şol ölüň sorag-jogaby gowy bolup, şol ölä Allah Taala rahmet etmeklik üçin sogaby maksat edýär. We käbir akyda bar, wagtymyz gysgalýar, gysgajyk aýdaýyn. Käbir akyda bar, öň bardy, indi azaldy Hudaýa şükür, wahhabi düşünjesinde üç ýel etmek haram, pylan etmek haram, bid'at diýip. Gaty dogry aýdypdyr, bid'at eziz jemaat. Bid'at diýeni täze tapylan diýmek. Bid'at diýilýän zat, ýagny Kur'an-y Kerimde ýok we hadysda ýok diýýär, delili ýok diýýär. Bid'at diýilýän zat ikä aýrylýar eziz jemaat. Bid'at hasana we bid'at seýýa. Bid'at hasana diýeni täze tapylan zat, Pygamber Aleyhisselam döwründe ýokdy. Kur'anda we hadys hökmi ýok. Ýöne şol iş täze tapylan bolsa, şonda bir hasana, gowy iş bar. Içi doly sünnet. Şol dowam edilýär şol. Bidat seýýa, täze tapylan zat, ýöne şol işde haram iş bar. Meselem, Pygamber Aleyhissalatu vesselamyň doly edeni etjek bolsaň maşyna minme, döwrüň eşigini geýme. Pygamberimiz ýalak ýaşa onda. Ony ýaly mümkin zat däl eziz jemaat. Ýani şo täze tapylan zady hasene, sogap işe ulansaň, Ulaga münme meselem, täze tapylyja Kur'ana ýa hadysda ýok şol. Bu alyp mesjide eklenjiňi ulansaň hasene şo täze tapylan ýöne hasene mysal getirýän. Ýa haram iş ulansaň bidat ýa täze tapylan ýöne haram iş ulanylýar. Indi şu üç ýerde aýat 40 şu täze tapylan hem bolsa şunda sogap iş bar. Pygamberimiz bir, bir, bir musulman doganyňyzy bir ýakyn aýyrsa diýen ýanyndan aýrylmaň, şeýtan oňa aralaşyp diýär, sabyrsyz edäýmesin diýär. Gelip derdinçýäň, ýersin, iman baýlygyň haýyr doga edýäň, edýäň. Başyň musybatda bolup, nämede bolsun gelen adama hödür edilýär, öňüne bir saçak goýulýar, olam bir musybat ýerde iýip durman duzundan dadýar, aýat-töwir edýär we onuň ruhuna bagş edýär, bir musulmana doga edýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem muny gadagan edýärmi? Ýok. Ýani diýmek, ýa-da şo taýda bir oturan adam, molla adam bir namazyň şertlerini ýa şuny ýaly bir gowy sogaply işler aýdýar. Harammy? Haram däl. Ýani şol işde hiç hili haram zat ýok. Bu bir derdinişmek, bu bir sogap. Şonuň üçin şu däplerimizi dowam etmeli. Ata-babalarymyzdan gelýän däp-dessurymyzyň hergiz hökman ýa hadysa, ýa aýata direýän eziz jemaat. Şonuň üçin terk etmäliň, dowam edeýliň. Allah tebarek we taala siziň her biriňizden razy bolup, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şefaatine nail eylesin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu taala ala hayr halki Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in tayyibin tahirin ve ala sairil enbiya'i vel murselin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Allah.